Türkmenistanda palta ýygymy mövsümi dowam edýär. Balkan, Mary we Lewap vilayatlarinden soň şu günler ahalda hem mektep okuwçylary palta ýygymyna köpçülikliğin çekilýär. Bu barada habar berýän Sewitdäki habarçymyz bu ýyl vilayatda gowaça hasylynyň pes bolandygyny belläp, ekin meýdanlarynda paltanyň juda azdygyny aýdýar. 3-nji noýabrda ýuwaş-ýuwaşdan ýagýan ýagyşa garamazdan mekteplerde okuwlar ýatyrylyp, okuwçylar we mugallimler paxta meýdanlaryna çykaryldy. Olar kombaynlardan soňky paxta hasylyny ýygmaga mejbur edilýär. Gowaça meýdanlarynda topor bolup işleýän çağalaryň sany onlarça bolup, olar ir saat 9-dan geçlik saat 7-e çenli işlemäge mejbur bolýarlar. Dip efirde atlandyrylmasylygyny soran yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny 3-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunçylygy mejburi zähmeti we çağa zähmetini gadagan edýär. Ýöne azatlygyň garaşsyz neşirleriň maglumatlaryna we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalarynyň hasabatlaryna görä, iş ýüzünde türkmen häkimetleri palta önümçiliginde ýyllar boýy çağa zähmetinden we mejburi zähmetden peýdalanyp gelýärler. Vilayatyň gowaça meýdanlaryna aýlanyp gören habarçymyz bu ýyl hasylyň pes bolandygyny aýdyp, ekin meýdanlarynda paltanyň juda azdygyny belleýär. Her bir iğne 4 metrde 11 ýa-da 12 sany paxta görnýär. 10 töweregi oglan we gyz öýläne çenlidiňe bir halta paxta ýygnady. Ekinji halta entek dolmady. 10 çağanyň tutuş günüň dowamında ýygýan paxtasy 4 halta ýetmeýär. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz hasylyň pesdigine garamazdan mektep okuwçylarynyň we muallimleriň palta ýygymyna oktýabryň ortalaryndan bäri çekilýändigini belleýär. Onuň sözlerine görä 3-nji noýabrda Bäherdene Ýetmänkä 2 ýoluň gyrasynda etrawyň Durun Daýhan birleşigine değişli gowaça meýdanlarynda syrkowlan, ýygyderli üsürýän okuwçylary hem görse bolýar. Muňa garamazdan olar palta ýygmagy dowam etdirýärler. Mektep okuwçylary ýylynmak isleýärler, ýöne etrap häkimleri çağalary gyzgy wagtda paxtany ýygyp tamamlamaga gyssaýarlar. Olar paxta plan borçnamasynyň ýerine ýetirilenligi barada häkimetlere hasabat bermäge howlugýarlar. Dip ýagdaýdan habarly ýaşaýjy belledi. Adatlyk baýdylanlar barada ahal velayet we Bäherden etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ahalda ýagynly howa garamazdan okuwçylaryň we muallimleriň palta ýygmana mejbur edilýändigi baradaky maglumatlar Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň palta ýygymynyň depkinine nägile bolup, ýurdun käbir etraplarynda bu işiň depkininiň pesdigini aýdan mahalyna gawat gelýär. Döwlet baş tutanmaz palta ýygymy öz wagtynda tamamlamak üçin işleri güýçlendirmek barada häkimlere hem de vice-premiere bir näçe anyk tawşyryklary berdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Berdimuhammedowyň bu barada ministrler kabinetiniň 1-nji noýabrda geçiren iş maslahatynda aýdandygyny habar berdi. 2-nji noýabrda Balkandaky habarçymyz maska rejimini bozan, öý hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini tölemedik we aliment bergisi bolan raýatlaryň mejburi palta ýygmaga uğradylýandygyny habar berdi. Şeýledol polisiýa işgärleriniň palta ýygmakdan boyun gaçyran raýatlary rezin dürre bilen urýandygyny hem aýtdy. Häkimetler palta önümçiligindäki mejburi zähmeti resmi taýdan boyun almaýar we bu barada çap edilen hasabatlary hem de maglumatlara reaksiýa bildirmeýär. Resmi medpuat ýurtda paxta hasylynyň esasan kombaynlar bilen ýygnalýandygyny, el güýjüniň bolsa ýokary ruhy belentlik bilen meýletin ýagdaýda ýygym işlerine goşant goşýandygyny öňe sürýär. Şol Türkmenistanda palta ýygymy mövsümine resmi derejede 8-nji sentýabrda girişildi we ýurt boýunça 620 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna palta hasylyny ýygnamak göz öňünde tutulýar.